Ey senin enene. Öydün, büydün, pelan, pistivan. Bu erkek adama gelişme. Ayağına kim bolsa da eneden sövmek. Yaman ağır zat da. Peygamberimiz aydı. Öz enelerinize sövüp diye, ene atanıza ak olmaňlar diye. Şonda sahabalar aydı. Ya Resulullah, hiç kişi öz ene atasından söver mi diye da. Şonda Peygamberimiz aydı. Söwer diye. Sen birinin ene atasına sövsen, ol seň ýüzüňi aýdyp bilmese de içinden olum sen aýny ene ataňa söwer ya ýigrener, şey diýem öz ene ataňa ak bolarsyň diýe. Şoňa aýalymyzyň biz öýdüp gygyrmana gerek ýok. Biziň etmeli aýdynymyz etmese, aýaldan bir zatlar talap edende ýerine gelmese, onu gygyrmak, zat etmek de düşündürmeli. Bir iki gezek düşündürende soň kabul etmese, başgaça çäre görmeli. Çünkü sögüp, düşündürecek, sögüp neme öğretsen ya urup öğretsen şoňa öğren şer bolsaň, urmasaň, sögmeseň edil göwnüňe jaýda ýak bolup durýar. Aýana öğretsen, mesela şimdi men Türkiýe'ye gelemde aýalym bilen bile geldim. Aýalymam işläsi gele öýümdekilerim aýalyň işletdiýe, hemme kimiň nemesi aýalyň işletdiýärler. Ben olsa özüme prinsipimde aýaly işletmek islemeýin. Aýal başgalar öýüň hyzmatyny etmeli, meniň hyzmatymy etmeli. Onsoň näme boldy diýeniz? Aýalym işlejek diýdi, eý diýdi, beý diýdi. Ine şonda bir gowja düşündirdim. Ine bul meniň soňky noktam. Men aýaly işletmeýän diýdim. Allah meniň boýnumy aýallara garama, aýallaryňa garamany we olary gowramany emredi. Men işletjekler. Näme etseň edä diýdim. Yo işlejek diýseňem biz bu aýlada bagtly ýaşap bilmek diýip düşündirdim. Ve tavsiyeler verdim şey dip. Elhamdülillah hemme zady kabul etdi. Gül ýaly ýaşap biz. Şoňalar erkek adam näme bolsa özü hakykatdan bir isleýän zadyny aýtmaly. Şuňa iyi boldy. Hemme zady ýoluna düşüp gidýär. Çünki garşyňyzda siziň jiddiýetinizi görse, olam köp näme etmeýär, üstüne gelmeýär. Ýöne ýankyýalyk söýüp zat etseň, edip bilmejek işiň aýdýan-da, mysal üçin. Eneň pelan edin diýen, ýa-da şoň enesini pelan edip bilmeýän, götüň başarmaýan iş o. Şonu aýdýan, eýem sen özüňdäki jiddiýeti, özüňdäki insanlygy düşürýän aýalyň gözünde. O seň soň geplerini köp jiddiýe almaýar. Men şeýle pikir etdim.